Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde enatalaryň Türkmenistanyň daşynda bilim alýan çağalarynyň oku tölegi üçin pul geçirmekdäki kynçylyklary dowam edýär. Enatalaryň ençemesi özlerine kanun esasında ruhsat berilýän bu tölegleri geçirmek üçin bank işgärlerine para bermäge mejbur bolýandyklaryny aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 dekabrda sebitden maglumat berdi. Şäherdäki banklaryň işgärleri daşary ýurtlarda bilim alýan ýaşlara okuw tölegini geçirmek üçin 5.000-den 12.000 manada çelinip para alýarlar. Bu Merkezi Bankyň kursunda 1.400-3.400 Amerikan dollaryna deň bolýar. Dip ýagdaýlardan ýakyndan habarly Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Çağalary Türkiýede we Russiýada bilim alýan Saýatly we Türkmenabadly enatalaryň ençemesiniň sözlerine görä para bermedikleri dürli bahanalara esaslanyp, şol sanda daşary ýurtlardaky ýokary okuw jaýlaryndan goşmaça resmi namalaryň gerekdigi aýdylyp, olaryň okuw tölegleri geçirilip berilmeýär. Olar enatalaryň bu parany bermäge tasdissine razy bolýandygyny, okuw töleglerini gara bazaryň nyrhynda uğratsalar, onda tas alt etse köp çykdyjy etmeli bolýandyklaryny hem aýdýarlar. Men noýabryň soňky 10 günlüginde perzendimiň okuw tölegini geçirmek üçin bank işgärine 5.000 manat para berdim. Şol gün oglumyň hasabyna puly ýatyrdylar. Oglumyň okuwynyň ýyllyk tölegi 4.000 dollar. Adamlar has uly meçhurlerde para berýärler. Men 4.000 dollary garabalaryň narhy bilen uğratmakçy bolsam, gaty gymmat düşýär. 80.000 manat bolýar. Men bolsa 14.000 manat töledim. Dip Saýatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmenistanda öňden bäri dowam edip gelýän mali ykdysady kynçylyklaryň arasynda Türkmen häkimetleri 2015-nji ýylyň başynda valutanyň sowdasyny berk çäklendirdiler. Şondan bäri dollaryň resmi alış-çalış bahasy 3,5 manat bolmanda galýar. Bu aralykda ýurtda valutanyň gara bazary emele gelip 1 dollar 20 manat bahalanýar. Bu çäklendirmeleriň arasynda Türkmen häkimetleri daşary ýurtlaryň käbir ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan raýatlaryna okuw üçin tölegleri Türkmen banklarynyň geçirip resmi kurs boýunça daşary ýurt puluna öwürmek mümkinçiligini döretdi. Ýöne enatalar indi ençeme ýyl bäri bu mümkinçiligiň kadaly işlemeýändigini, özleri üçin dürli bökdönçlikleriň döredilýändigini, şol sanda talap edilýän resmi namalaryň sanynyň artdyrylýandygyny, özlerine kanun taýdan ruhsat berilen bu tölegleri geçirmek üçin köplenç para bermäge mejbur bolýandyklaryny aýdyp gelýärler. Bu aralykda Lebaply enatalar para bermedikleriň okuw töleglerini geçirmek işleriniň gijikdirilýändigini we munyň çağalaryň okuwdan çykarylmagyny hem alyp barýandygyny aýdýarlar. Bu maglumaty daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistanly talyplaryň birnäçesi, şol sanda Türkiýanyň ýokary okuw jaýlarynyň birinde okuyan türkmen talyby hem tasdiklaýar. Ol enatasynyň okuw tölegini Türk ýokary okuw jaýynyň bank hasabyna wagtynda geçirip bilmäändigi sebäpli noýabryň 3-nji 10 günlüginde okuwdan çykarlandygyny aýtdy. Enem parany bermek üçin bankdan araçyny tapyp bilmedi. Şeýlelikde okuwdan çykardylar. Häzir rektorlygy ýüzlenip okuwmy dikeltmegiň aladasyny aýdýarin. Dip Türkmenistanly talip anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Lewabyň degişli häkimetlerinden şol sanda maliýe we bank resmiýlerinden tesbir almak boýunça eden synançyklary oňy netije bermedi. Ýöne Türkmenabaddaky döwlet banklarynyň birindäki çeşmämiz anonimlik şertinde beren maglumatynda bu ýagdaýlary tasdiklap, bir aýyň dowamında diňe 50 adamyň okuw tölegini geçirmek barada dilden tawşyryk berilendigini aýdýar. Bu çäk zerarly köp adamyň okuw tölegi geçirilip berilmeýär. Bu bolsa para alym beriminiň möwjemegine getirýär. Bize 30 adamdan 5.000 manat, galan 20 adamdan 12.000 manat para almak tawşyrylýar diýip çeşmämiz belledi. Türkmenabad şäher polisiýasyndaky çeşmämiz bu ýagdaýlaryň banklarda tanış gözleýän enatalaryň aldawçylaryň toruna düşüp pullaryny aldyrmak bilen bagly wakalaryň göz görtele köpelmegine getirendigini hem aýdýar. Häzir bu mesele şeýle bir derejä ýetdi gelen adamlar şol parany bermek üçin tanış tapsalar begenýärler. Şeýle görnüşli tanışlygyň hyrydarynyň artmagynyň fonuny tanış tapyp berjek diýip adamlar arlap adamlaryň pullaryny alýanlar hem köpelli. Häzir şeýle kezzaplaryň
toruna düşüp polisiya yüz tutyanlar köpelli. Dip polisiýadaky çeşmämiz belledi. Türkmen häkimetleri we metbuat serişdeleri ýyllar boýu dowam edip gelýän bu ýagdaýlar barada açaçan mesele gozamaýarlar. Azatlygyň çeşmeleri Arkadağ şäheriniň soňky döwürde ýurtda jaý edilmek, işe girmek bilen bagly paraxorlugyň resmi däl merkezine öwürlendigini, sebäbi beýle kurlarda ýeňillikli karz bilen berilýän ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşyklarynyň tas ýatyp galanlygyny habar berýärler. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde urlaşan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, Arkadağda gurulýan jaýlary aljak adamlar bu şäherde ol ýa-da beýleki işte işleýän, aýlyk alýan adamlar bolmaly. Bu ýagdaý Arkadağda işe girjek bolýan adamlardan soralýan paranyň hem düýpli ýokarlanmagyna getirdi. Sosial mediada öz tejribesini paýlaşan bir geliniň sözlerine görä, Arkadağda süýseger bolup işe girmek üçin hem uly para soralýar. Ahal velayetinin merkezi Arkadağ şäheriniň döredilmegi we bu ýerde gurulýan ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşynyň barha güýçlendirilmegi, akylly şäherdäki jaýlaryň ulanuşa berilmezinden öň soralýan para peşkeşleriň hem artmagyna getirdi. Dip habarçymyz bilen guruluşan ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine göre döwlet idaralarynda işleyen adamlara verilen yeňillikler we ipoteka esasında jaý satyn almak üçin döredilen mümkinçilikler ýurtda jaý parasy ýanyň giň ýaýramagyna we ila darasynda ornaşmagyna ýol açdy. Ýöne soňky döwürde ykdysady çökgünlügiň çuňlaşmagy zerarly başga pudoklarda täze jaýlaryň gurulmagy dolu durdy diýsem hem bolar. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Aýry-aýrylykda guruluşylan adamlar ýurtda jaý meselesiniň ilad üçin iň uly meseleleriň birini öwürleýändigini, öz başyna bir öý iş bolmak üçin daşary ýurtlarda ençe meýillap günne 13-14 sagat işleýän, çağalaryndan aýrylykda beden we ruhy saglygyny ýitirýän enatalaryň hem az därligini aýtdylar. Olarlar Nevit Gaz pudugynyň işgärleri üçin her ýylda bir näçe jaý gurulup, dawara bilen ulanmaga berilerdi. Häzir bu pudok hem durly kynçylyklara tedebar bolýar we işgärlere ýeňillikli sertde beriljek täze jaýlary gurdurmagyny betetdi. Dip yerli hünärmen aýtdy. Onun sözlerine görä, Nevit Gaz pudugynyň häzirki ýagdaýy at çapanyňdan geçdik. Eýeriň aşyndan berk ýapyş diýilenne bardy. Bu pudok kädir öz wagtyny işgärleriniň aýlyk zähmet takyny zordan töleýär. Emma muňa garamazdan çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, Arkadağ şäherinde gurulýan täze ýaşaýyş jaý toplumlarynyň guruluşyklary häzir hem güýçli depgini dowam etdirilýär. Aýdylmagyna görä, Arkadağ şäherinde gurulýan köp gatly jaýlardan ipoteka karzlary esasynda jaý almaga finansiýanlaryň sany müňlerçe bolup, bu ýagdaý goşmaça, bir kanun gazanç etmäge çalışýan döwlet emellarlarynyň hem iştäsini açýar. Bir tarapdan Arkadağda jaý almak, işe girmek bilen bagly berim peşkeşiň şeýle köpelmegi ýurtda ýaşaýyş jaýyna bolan mätäçligiň nähili ýokarlanýanyny görkezse, ikinji tarapdan soňky netijeler barada oýlanman kanuny bolmaga taýýar bolýan adamlaryň hem şonça köpelýänligini işaret edýär diýip yerli synça aýtdy. Arkadağ şäherinden jaý satyn almagyň ilkinji şerti, jaý aljak adam hökman bu şäherde isleýän raýat bolmaly. Islendik ugurda tapawdy ýok. Arkadağ şäheriniň saglyk merkeziniň lukmany ýa-da tam süpürjüsi, cemaat huzurlugunda tämizleýji, polisiýa we ýangyn howpsuzlygy gullugunda tapawdy ýok. Şu şäherde isiň bolmaly. Şu sebäpden para berip adamlar islendik gara iste islemäge hem qaýyl bolýar. Dip hünärmen aýtdy. Onun sözlerine görä, häzir guruluşy tamamlanmadyk ýöne bir näçe aýdan ulanmaga berilmegine garaşylýan jaýlaryň girilgesini gözegçi, il içinde wagt ýor diýilýän wezipe esasan zenan maşgallar iş alınýar. Garawul wezipesine jaýlaryň ýyladys ulgamyna, ýyladyzy gadanlaryň operator wezipesine esasan erkek adamlary iş alýarlar. Anonimlik şertinde guruluşan çeşmäniň tasdiklamagyna görä, jaý almak üçin işe ýerleşen onlarça adamyň her biri özlerine edilen kömek üçin
Arkadağ şäher häkimliginiň 2 sany jogapkär işgärine we polisiýa wekiline 30.000 manat möçberini para beripdir. Ol bu ýagdaýyň Milli Howpsuzlyk Ministrligine ma'lum bolanlygyny we 23-nji noýabrda para bermekde guman edilýän adamlaryň ençemesiniň soragy çekilenligini, olardan düşündürüş alynanlygyny aýtdy. Şeýle-de Çeşme Arkadağ şäher häkimliginiň 2 sany jogapkär işgäriniň bu işe goşulmakda guman edilýän polisiýa ofiseriniň saklanyp deslapky tutsuwhana ýerleşdirilenligini, derňe bu işleriniň dowam edýänligini aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä, işe girmek üçin para beren adamlaryň hem pul köýdi, hem de olar öz islegleri boýunça arda ýazyp Arkadağ şäherindäki işlerinden çykmaly bolurlar. Emma adatlyk bu aýdylýanlary ýerine barlap, garaşsyz ýagdaýda tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmeýär. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmen News neşri 21-nji noýabrda Türkmen häkimiýetleriniň 18-nji noýabrdan bäri Arkadağ şäherindäki ýaşaýyş şaýlaryna ýaşaýan adamlaryň şäherde işiniň bardygy ýa-da ýokdugy boýunça barlyk geçirýänligini habar berdi. Garaşsyz neşriň öz çeşmelerine salgylanyp ýazmagyna görä, köp gatly jaýlaryň her birine ýaşaýanlaryň ýarsyna goly şäherde işlemeýänligi üçin satyn alan jaýyndan çykarylýar. Türkmen häkimiýetleri bu hil habarlara hiç bir reaksiýa bildirmeýär. Amerikanyň we Ukrainanyň ýokary derejeli resmiýetleri Floridadaky gepleşikleri tamamladylar. Döwlet sekretary Marco Rubio maslahaty örän netijeli diýip atlandyrdy, emma Russiýanyň Ukrainadaky urusyny tamamlamak boýunça meýilnamany taýýarlamak tagallalarynda gosmaçy işleriň hem zerurdygyny belledi. Biz ýene bir netijeli maslahat geçirdik. Ženewadaky gepleşiklerden şu hepde bolan wakalardan ugur alýarys. Ýöne entegim gosmaçy edilmeli işler bar diýip Rubio 30-njy noýabrdaky duşukdan soň jikme-jikleri getirmän jurnalistlere aýtdy. Bu ýerde hereket edýän bölekler köp we iş ýüzünde başga bir tarap hem bar. Ol hem bu deňleme gatnaşmaly bolar diýip ol Russiýany gözüňde tutup belledi. Bu tagallalar şu hepdäniň aýagynda-da. Haçanda Aktamyň ýöretip wekili Steve Witkow Moskwa baranda hem dowam etdirler. Biz Rus tarapy bilen hem durly derejelerde aragatnaşyk takladyk. Ýöne olaryň garaýşlary wagtynda hem gowy düşünjämiz bar diýip Rubio sözüne goşdy. Ukrainanyň Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary we Kiýewiň wekilletiniň ýolbaşçysy Rustem Umerov gepleşikleri manili we üstünlükli diýip häsiýetlendirdi. Emma ol hem anyk jikme-jikler barada maglumat bermedi. Floridada gepleşiklerin kıyın ýöne netijeli bir tapgaryny tamamladyk. Adalatly paragatçylygy gazanmak ugrunda anyk ösüş gazandyk diýip ol Telegramda ýazdy. Duşuk manili hem üstünlükli geçdi diýip ol sözüne goşdy. Entek edilmeli isken biz Ukrainada paragatçylygy ornaşdyrmak boýunça konsultasiýalary we soňky ädimleri ılalysmagy dowam etdirýäris diýip Umerov nykdy. AFP gullugy Ukrainanyň toporuna ýakyn atlandyrylmadyk bir çeşme salgylanyp gepleşikleriň ýeňil geçmändigini şeýle-de kesitlemeleri we çözükleri gözlemegiň dowam edýändigini habar berdi. Gepleşik toporlary Miami'niň demirazygyndaky Floridanyň Hallandale tebitinde duşuşdylar. Bu Kiýew hem de Moskwa üçin kabul ederlikde bolaýjak meýilnamanyň şertlerini taýýarlamak ugrundaky tagallalaryň güýçlenýän döwründe amal edildi. Witkowyň 1-nji dekabrda Russiýanyň ýokary derejeli resmiýetleri şol sanda prezident Vladimir Putin bilen hem duşuşma üçin Moskwa tapary meýilleşdirilýär. Bu ýanwar aýyndan bäri Witkowyň Putin bilen geçirijek 6-njy duşugy bolar. 30-njy noýabryň irtahatlarynda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski sosial mediada çykyş edip Amerikan tarapynyň konstruktiw çemeleşýändigini we urusy mertebeli ýagdaýda soňlamak ugrundaky jikme-jikleriň geljek bir näçe günüň dowamynda kesitlenmegiň mümkindigini ýazdy. Zelenski paragatçylyk boýunça dowam edýän gepleşikleriň arasynda pozisiýalary utgaşdyrmak üçin Ýewropa Komissiýasynyň hem de NATO'nyň ýolbaşçylary bilen hem gepleşik geçirendigini aýtdy. Men NATO'nyň baş sekretary Mark Rutte bilen guruluşdym.
we geljek günlerde gepleşigimizi dowam etdireriz diýip Zelenski belledi. Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen bilen geçiren söhbetdeşliginden soň Ukrainanyň prezidenti biz Ýewropa Komissiýasy bilen dolu utgoşukly hereket edýäris we men olaryň goldawy üçin minnetdardyryn diýdi. Kiev we onuň Ýewropaly ýaranlary Trump administrasiýasynyň resmiýetleri tarapyndan hödürlenen 2020-nji ýylyň fevral aýynda başlanan dolu gowrumly basywalyjylykly hüjümüň başyndan bäri Moskwanyň öňe sürýän iň bir ýiti şertleriniň aglaby bölegini gaýtalaýan 28 maddalyk meýilnama alternativ teklip tapmak uğrunda kısagly ýagdaýda işleýärler. İlki başdaky meýilnama käbir Ukrainler tarapyndan tas 4 ýyl bäri dowam edýän we iki tarapdan hem 1 milyondan asy adamyň ölmegine ýa-da yaralanmagyna getiren urusdaky kapitulyasiýa, ýagny boyun bolma hökmünde garşylandy. Fransiýanyň häkimetleri prezident Emmanuel Macronyň 1 dekabrda Paris'de Zelenski'ni kabul edip adalatly we uzak möhletli paragçylyň şertlerini ara alıp maslahatlaşacakdygyny ma'lum etdi. Macron Kiýewiň iň ıgrarly goldawçylarynyň biri bolup gelýär. Geçen hepde hödürlenen ilki başdaky 28 maddalyk Amerikan teklibi Ukraina resmiýetlerinde alady döretdi we maglumatlara görä Zelenski muny gahar bilen kabul etdi. Munun ýa-da Ukraina resmiýetleri Ženewada Rubio we beýleki Amerikan resmiýetleri bilen aýratyn gepleşik geçirdiler. Sol gepleşiklerin netijesinde 19 maddalyk meýilnama taýarlanyldy. Ol Ukrainanyň dalmas sebitiniň bir böleginiň ykbaly, Kiýewiň NATO boýunça meýillerini we Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň sanyna mümkin çäk goýmak ýaly bir näçe esasy meseleni açyk goýýar.